Türkmenistanyň Merkezi Banky valyuta bank hasaplary bolan adamlaryň pul serişdesini daşary ýurt valyutasynda bermezlik barada dil üssü bilen görkezme ýaýratdy. 1 aprelden başlap Türkmen banklary Türkmenistandaky daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärleriniň valyuta hasaplaryna zähmet haklaryny dollaryň döwlet kursu boýunça diňe manatda bererler. Ýurtda dollaryň resmi kursu onuň gara bazardaky narhyndan tas 6 esse pesdir. 1 aprelde Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan ýurdun ähli banklaryna dil üssü bilen görkezme berildi. Görkezme laýyklykda Türkmen banklaryna ýurtda hereket edýän daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärleriniň valyuta hasaplaryna zähmet haklaryny daşary ýurt valyutasynda bermegi besetmek tapşyryldy. Mundan beýlek olaryň valyuta hasaplaryna aýlyklary döwlet kursu boýunça diňe manatda beriler diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 1 aprelde gürrüň berdi. Mundan öň Adatlyk radiosy bilen Aşgabatdan habarlaşan Çeşme çarşenbe güni ýerden döwlet banklarynyň daşary ýurt kompaniýalaryň Aşgabatdaky wekilhanalaryna jaň edip başlandygyny habar berdi. Banklar kompaniýalara işgärleriň aýlyklaryny öňküsýaly dollarda geçirmelidigini, ýöne olaryň aýlyklarynyň döwlet kursuna görä manatda beriljekdigini aýtdylar. Häzir banklarda uly nowatlar döredi. İşgärler valyuta hasaplaryna aýlyklaryny dollarda almagy synanşarlar diýip Çeşme 1 aprelde beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosyna bu barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kommentari almak başartmady. Bu barada Türkmen News neşri hem Petronas, Dragon Oil we buýuk ýaly kompaniýalaryň Türkmenistandaky edaralarynda işleýän çeşmelerine salgylanyp 1 aprelde habar berdi. Türkmen banklary dollardaky aýlyklary Visa valyuta kartlaryna salyp, olardan daşary ýurtlarda peýdalanyp boljakdygyny aýdýarlar. Ýöne kartdaky puldan bir güniň dowamynda diňe $50 nagdlaşdyryp ýa-da nagd däl amallar üçin ulanyp bolýar. Şeýlede iň azyndan häzir Tomuz paslyny çenli hiç ýere gidip bolmaýar diýip neşir Aşgabatdaky çeşmesiniň sözlerini getirdi. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçberinde saklap gelýär. 2016-njy ýylyň ýanwarynda bolsa Türkmenistanda dollaryň nagd söwdasy gadawan edildi. Şondan soň onuň gara bazary emele gelip bir Amerikan dollarynyň bahasy 20 manada çenli ýetdi. Adatlyň habarçysy daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň daşary döwletlerden valyutada gelýändigine ünsü çekip, täze görkezmäniň daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärlerine valyutada aýlyk alma mümkinçilik berýän Türkmenistanyň valyuta düzgünnamasy baradaky kanunçylygyna ters gelýändigini bellidi.